Ya Allah Allah ne güzel oldu ya. Güzel oldu. Ne güzel oldu ya. Allah çok güzel oldu ya. Hoş geldiniz. Tam Türkmen oldu. Evet abi. Zaten Türkmenistan Türkiye kardeş hediye. Evet. Aynı şey kardeş. Allah razı olsun. O zaman bir dakika ben de size şöyle kendi vereceğim. Bunu ben aldım. Bunu da ben sana veriyorum. Bunu kendi önlüğüm, kendi önlüğüm. Telefonumu alayım. Gel yanıma gel. kendi önlüğüm. Çok güzel yakışır. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Так, Да, все нормально. сейчас хорошо. Olmuş. Ja. Söyledim. Näme demiş ya. Ýylyň dueti. Ýylyň aýdymy bot taklaşýar. Gürlemeli bize mi? Ja. Millet salam aleyküm gül ýaly şey nominat altyn erkin men ýaly. Ýylyň dueti. Ýylyň aýdymy. What? Entek däl. Ýylyň oglan aýdymçysy. Bulam hiç o. Tutuş aýdym nokat komyň şulary hemme aýdymçylara berýän saýdyň ýyllygy diýä. Вот очень приятно, да? Даже elime syganok. Спасибо вам огромное, да? Я работаю для вас. Siz üçin işleýän, siz üçin zähmet çekýän, aýdaý özüň diňe siz bilen. Döneý. Молодцы, брат. Essalawmaleýkim mähriban adamlar hemmämiziň haýyr sahabatlarymyz berilýän sadakalarymyz öwlüýälere edýän zyýaratymyz Alla dergähinde kabul bolsun bizem ine Agyşan pirimize Agyşan atamyza zyýarata geldik Aýdymuhammet jan we maşgalamyz bilen bu ýerde türkmen halkymyzyň agzybirligini yrsgal döwlet bereketli parahat ýurdumyzyň gül watanymyzyň dowamatynyň dowam bolmagyny hormatly milli liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň janynyň saglygyny hormatly Prezidentimiz Gahryman Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janynyň saglygyny, türkmen halkymyzyň agzybirligini diledik. Allahym ýurdumyz abat bolsun, asmanymyz dury bolsun, dost-doganlyk gül diýarymyz diňe gülläp össün. Hemmämiz ýüregimizden ýagşy maksat-myratlarymyza ýeteliň. Kabul bolsun mähriban adamlar. Aýdymçylar kabul bolsun ogullar. Kakam diýip abraýyňa daýan. Kakam jan seň adyňa doga kyldym. Kakam jan seň wepaly ogluň boldum. Kakam jan päk ýürekden nusga aldym. Kakam jan adyň bilen beýige galdym. Illeňille geýdirdiň, iýdirdiň. Aglan wagtyň begendirdiň, güldürdiň. Illeňille geýdirdiň, iýdirdiň. Gamly wagtym begendirdiň, güldürdiň. Kakam jan, seň adyňa doga kyldym. Kakam jan, seň wepaly ogluň boldum. Kakam jan, päk ýürekden nusga aldym. Kakam jan, adyň bilen beýige galdym. Şyna ýady şol gijeki gören düýşüm. Uçup gitdi egnimdäki bagat guşum. Şyna ýady şol gijeki gören düýşüm. Uçup gitdi egnimdäki bagat.